Paş eder seni. Içki syryň aýtma her bir namarda, syryň ile ýaýyp paş eder seni. Ogry kezzap bile obadaş bolma, malyňdan aýyryp aç eder seni. Samsam adam bile oturma turma. Zynhar namart bilen sen söhbet gurma, gadyrdan dostuňdan ýüzüň öwürme barsaň depesine täç eder seni. Bir goç ýigit näzenine ýar bolsa. Jemalyn bir görmäge zar bolsa, aralykda bir şum rakyp bar bolsa ýagşy dostuň bilen öç eder seni. Sopylar ýaňylyp, aýtmaz senany. Säher tursaň, geçgeý barça günäni, Aýtma gör gybat söz etme zynany, Dowzahyň oduna duş eder seni. Magtymguly, ile ýaýdyň nesihat. Zynhar, ýaman bilen bolmagyn ülpet, Hudaý berse sagadatly bir perzent, Garrygan çagyňda ýaş eder seni.